Salam Türkmen portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomuşaçylary. Türkmenistan döwletimizin her bir güni toýdur bayramlara beslenýär. Ine bugun bolsa ýurdumyzyň Ahal welaýatynyň Akbuda ýetranyň Nowruz ýaylasynyň Aguy binasynda Türksoy agdalarynyň wekilleri jemlendiler. Bizem bu ajaýyp dawara gatnaşmagyna gelip, ondan hem mehriban tomuşaçylar, edi dinleýijiler bizden daşlaşmaň, biziň bilen galyň. Mehribanlar, bugünkü dawaramyzda Türkmenistanyň atgazanan artisti Ayna Teýkuliýewa da öz ajaýyp bir-birinden owadan aýdymlary bilen çykyş etdi. Biz hem Ayna sizi bu dawarada hoş gördük. Şeýle dawaralarda siz hem gutlaýsaňyz. Köp sag bolun. Ine şuň türk dilli döwletleriniň Türksoy birleşiginiň Nöw şäherinde ýapylyş dawarasyna gatnaşyp otyrys. Biz hem şu konserde özümiziň owadan aydımlarımız bilen geldik. Yani Maya Kulivanda Türkmen Konservatoriýasynyň hem hor topary hem de aydymçy moýlumlar topary bolup şu konsertde Türkmen binasy adly owadan aydymy ýerine ýetirdik. Ol aydym şeýle uýsandyrjy da. Ayna sizi ýene şular ýaly ajaýyp sahnalarda hemişe görmek biz arzu etýäs. Bayramyňyz gutly bolsun, sag bolun. Sag bolun. Biz türk dilli döwletleriniň hem birnäçe aydymlaryny ýerine ýetirýär. Ayna şu şey diýdiňizden biz hem siziň ajaýyp owadyňyz bilen şol aýdymlaryňyzdan şeýle dinläsimiz gelip gitdi. Has dogrusy bize de bir bölejigini ýerine ýetirip beräýsäňiz. Türk dilli döwletleriň aýdymlaryny. Häzir men kazak dilinde bir owadan aýdym. Bolly. Başytly dinleýär. Ayly dün aýlanaýan aşyk aspan bolpytan şulduzundan jymyň kakkan sekilden ýebertedi boldy dünýäday jaraskan iki jaskan mahabatay. Hemişe owadyňyz belent ýanglansyn size synyňy däleminde ilmi dama ulul üstünlikleri arzu etýär. Sag bolun, aýdyp beren aýdym üçin ullakan minnetdarlygymyzy bildirýär. Sag bolun. Neşpirtatdan peýdalanyp bir de ähli wagtda halipa görüldi. Ulu mektep bolup duran biziň baş halipamyz, gahrman arkadağymyza, gahrman terdarmyza köp sag bolsun aýdýan. Şular ýani dostlugunda konsertlary elmidämi biziň ýurdumyzda bolup dursun. Мы приехали из Кыргызстана, солнечного Кыргызстана, группой, фольклорной группой «Арашан» имени Болот Эдигеевича. Я заслуженный артист Кыргызстана Токтогул Рысалиев. Нам очень понравился сегодняшний концерт. Это турксоюзская организация. Мы братские народы, туркмены, кыргызы, Турция, Казахстан, Узбекистан – это братские народы. Мы очень рады, что хорошо принимающая страна Туркменистан очень хорошо принимает. У вас очень хороший город, чистый город, и зал хороший. Мы очень обрадовались, и спасибо братскому народу Туркменистану. Yine bir dawaramyzda öz ajaýyp aýdymlary bilen Türkmenistanyň halk artisti Gödel Öwedwady sahnaň gözelligine gözellik goşup öz aýdymlary bilen çykyş etdi. Köp sag bolun. Dogrudan Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadaýymyň gahryman ferdarynyň saýasynda ýurdumyz güllä besýär. Ahal welaýatyna ýerleşýän Aguy binamyzda uly dawara geçirilýär. Bu ýeri
ähli Türkiýe döwletinden bir näçe döwletler gelip ödörüň gowdan o eserler bilen çykyş edýärler. Bu näme Bıdartlaň sakasyna Mehriban arkadaşymyz, arkada gahrman perdarymyzdyr. Dogrudan men ýadyma düşýär geçen ýyl biz Azerbaýjan döwletiniň Şuşa şäherine bolup naşyr dawara gatnaşyp özümiz ýürüýti şol ýerde konsert dawaralarına çykyş edip şu ýylym şo dawarany biziň ýurdumyzda dowam edýär. Dawaramyzyň ýyly dowamy inniki ýyl Gazakystan döwletine geçirilýär. Bu zatlar elbetde ähli ýurtlaryň, dostlukly ýurtlar agdy birlige çagyrýar. Bizi bir-birimiziň medeniýetimiz bilen, sunnatymyz bilen, milli lewatlarymyz bilen ähli şu bir tanışýar. Birim hakem dostluğumuz berkeýär. Medeniýet bilen, sunnatymyz bilen bir-birimiziň sunnatymyzy öwrenýär. Aydın sadyň inçatyrlaryna elbetde bir-birini dinläp öwrenilýär. Şoň üçin bize şular ýaly uly mümkinçilikler döretip beren, işlemäge, döretmäge, ýaşamana şeýle ajaýyp durmuşy peşkeş beren türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymda, gahrman perdarymyza köp sag bolsun diýýär. Oý gahrman arkadagy gahrman perdarymyzyň jany sag bolsun, başlary dik bolsun, alyp barýan tutumly işler, elmi dama rowaşlyklary wesentin ähli türkmen halkymyza hem gahrman arkadagy perdarymyzyň saýatyna bagtly durmuşda ýaşamaklaryny arzu edýär. Toýlar ulaşdyr. Sag bolun Halipa, bizem siz elmi dama şular ýaly sahnalarda ajaýyp bir-biriniň owadan aýdymlaňyzy bilen çykyş edeniňizi görmegi arzu etýär. Elmi dama sunuwatda ýoluňyz ak bolsun, ýollaşyňyz hak bolsun. Köp sag bolun.